A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek haýyr dualaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat magşar gününde fi sebilillah Allah ryzasy üçin edilen amallardan salyh amallardan ýazyp, kyýamat gününde imanly bendelerden, iman edip ameli salyh edenler husranda bolman gutuljakdyr. gowulyga erjekdir diýilen bendeleriň safynda bolmaklyk her birimize nesip etsin daýym. Eziz jemagat geçen jumgamyzda namaz barada wagyz nesihada başlapdyk we doly gutarmanam birküç jumga öňem edipdik. Şol namaz baradaky wagyzymyzyň dowamy inşaallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Geçen jumada birazjyk şol mesjide gelmek bolanak, hawa, mesjide namaz okamak şu döwürde dogry däl diýýänleň ýalňyş düşünjedigini we şuňa meňzeş iki-ýeke ýalňyşrak akydalaryň tersdigini size, hawa, aýat-kerimeler, hadys-şerifler bilen aýdyp beripdik. Inşallah, haýyrlara wesile bolup, agzybirlige sebäp bolan wagyz-nesihatlardan bolmaklygyny Allahu Tagaladan doga edýäs. Allah makbul eýlesin Hudaýym. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimiň Bakara surasynda Bakara surasynyň 153-nji aýatynda A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Ya eyyuhellezine amenu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Ýagny Ey imanly bendeler Istäinu, Allaha sygynyň bis-sabri was-salah, sabyr etmeklik we namaz okamaklyk bilen. Allahu tebarek we taala maňa sygynjakmy, meni Hudaý biljekmi, namazyňy oka we saňa berýän her bir zadynda sabyrly bol, şol görnüşde maňa sygyn, başga görnüşde islämak diýýär. Ýa eýýuhellezine amenu istäinu bis-sabri was-salah we inneha lekebiratun illa alel-haşi'in diýibem aýat bar. O näme? Iman edip, hawa, Eý imanly bendeler, sabyr etmeklik we namaz okamaklyk bilen maňa sygynyň, we inneha lekebiratun illa alel-haşi'in. Şol namaz okap, sabyr edip, şol görnüşde Allaha sygynmaklyk nekebiratun, agyr geler, kyn geler diýip Allah Taala özi Kur'an Kerimde aýdýar. Sabyr edip, namaz okap Hudaýa sygynmak, maňa sygynmak diýýär Allahu Teala. Agyr geler, kyn geler, illa meger şeýle birlerine kyn gelmez, illa alel haşiin. Huşug bilen okanlardan başgasyna kyn gelmez. Ýagny kalby huşug diýýäni, haşiin diýýäni kalbynda Allaha bolan imany, Allaha bolan söýgüsi, Allaha bolan hormaty çäksiz bolan, pürepür bolup daşyna akan adamlardan başgasyna namazly bolmak, namaz okap, şol görnüşde Allaha sygynmaklyk kyn geljek eken. Şonuň üçin Diýmek, namaz bize agyr gelmezligi üçin haşainlerden bolmaly ekenik. Kalbymyzda Allaha bolan imanymyz pürepür bolmaly eken. Kalbymyzda Allaha bolan imanymyzyň pürepür bolmasy üçin köp zikir etmeli, wagyz köp diňlemeli, alym-ulamaň ýanynda köp oturyp, Allah we pygamberi saňa düşündirýän, hawa, bu dünýäniň, o dünýäniň mahiýetini, hakykatyny düşündirýän, ahyrediňi ýatlaýan ylym okamaly. Şonda kalbyň inşallah Allaha bolan imanyňdan joşgunly bolup, ybadat saňa aňsat düşjek eken. Eziz jemagat, kän aýat hadyslar aýtdyk geçen jumalarymyzda, aňyrky jumalarymyzda namazyň sogaplary barada, namazyň ähmiýeti barada. Indi mesjidiň gürrüňini açypdyk we şo taýlarda-da wagyzymyzy tamamlapdyk. Indi mesjide gelýän adamlaryň, mesjidiň mesjide gelmekligiň sogaplaryny eşitdiňiz geçen juma. Hawa, her ädimňe nähili sogap, geçirseň nähili günä. Indi inşallah. Rast geldiň mesjide, mesjide geleňde özüniň bir hawa adaby bar. Bir iki sanyjak hadys goşupdyrlar, şonam siziň dykgadyňyza ýetireli. Pygamber aleýhissalatu wessalam mesjide gelen adamlara o mesjitde tertip-düzgüni saklamaklyk üçin şeýle hadys aýdypdyr. Sawwu sufufekum fe inne teswiýetes-saffi min temamis-salah. Ýagny, her wagt tekbir aýdylyp namaza durjak bolanyňyzda hataryňyzy gönüje tutuň. Şol hataryň dogrulygy namazyň kämilliginden alamatdyr diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şonuň üçin Ymam bolmaklyk bir ýerde nesibäňizde bar bolsa, ymam bolan wagtyňyzda-da, Pygamber aleyhisselam aslynda edil bir zat fundament guýjak ýaly, bir zady bir dogrulap, bir zat saljak ýalak edip, namazy tekbir getirmäkä saflara şeýdip, sahabalaryň döş, döşüniň töwereginde kellesini goýup, ok ýaly seredip, aýaň önüne, aýaň ujy yzrakda, öňräkde süýşür diýip, Safyny doly dogurlap, aralaň boşlugy syky-syky bolansoň, boşluk galmandan soň şoňa gözi ýetip, ondan tekbir alar eken Pygamber aleyhisselam. Şonuň üçin ymam bolmaklyk bir ýerde nesip etse, alyp aý ymam geç diýdiler diýip, alagaýdan tekbir alyp, namazyňy durubermeli däl. Yzyňdaky saflaň arasynda boş ýer bar bolsa, aýaklary aralary göni ýaly gyşyk-myşyk bolsa, şony gönülemeli. Pygamberimiziň sünnedi. Aýdypdyr Pygamber aleyhisselam, eşitdiňiz näme? Şol hataryň dogrulygy namazyň kämilligindendir diýipdir. Şonuň üçin namazymyzyň kämil bolaryny islesek, hatarlaryňyzy dogrulamaly, hatarlaryňyzy aralaryňyzda boş ýerler goýman, aýaklaryň uçlaryny ok ýaly göni saklamaly diýdi jemagat. Ýene-de Pygamber aleýhissalatu wesselam aýdýar, indi uly bolup bir meýdanda namaza durulan wagtynda, hawa, ýaşulular nirde durmaly, ýaşlar nirde durmaly, Hawa, erkekler, aýallar nähiliräk bolmaly, şonam Pygamber aleyhisselam şeýle bahs edipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Haýru sufufir rijali awwaluha we şarruha ahiruha. Haýru sufufin nisai ahiruha we şarruha awwaluha. Ýagny, erkek adamlaryň hatarynyň iň gowusy owwalky hatardyr diýipdir Pygamber aleyhisselam. Iň erbedi soňky hatar. Erkek adamlaň hatarynyň iň gowusy owalky, iň erbedi yzky diýýäni, yzkynyň öňküsiniň erbedi ýok. Bu taýda Pygamber aleyhisselamyň aýdýany, öňde erkek ýaşuly adamlar dursun, yzda ýaş oglanlar dursun manada. Näme üçin erbedi yzda ýany yzda bir nemelik bolma ahmal ýaşly indi yzyna gelýär. Aýallaryň hatarynyň iň gowusy soňky hatar, iň erbedi owalky hatar diýipdir. Bu diýdigi ýaş oglanlar yzky erkekleň durýan toplumynyň yzky setirlerinde durup, onuň has yzrakdan aýallar oň ikinji gatda durulýar, kän ony ýaly däl, ýöne Bir ýer düz meýdanda, aýal-erkek düz meýdanda durmaly bolanda, erkekligiň toplumynyň gutarýan ýeriniň essilje yz ýanyndanam ýaş aýallar durmaly-da. Şu aýallaryň hatarynyň başynda-da garrataşan aýallar, garraşan aýallar, ýaşuly aýallar dursun, soňkusynda ýaş gyzlar dursun diýipdir. Indi bu toparyň soňkusynda ýaş oglanlar, o başynda ýaş gyzlar bolsa birden bir-birleriniň gözi nebsine uýup, gözi düşüp, Bir ýalňyş pikir edäýmesinler, hawa, göz zyna dagy edäýmesinler diýen pikirde yzyna seredäýen ýagdaýynda-da ýaşuly aýallar bar-da, ony öz enesi, ejesi, mamasy, olaram oň yzkysynda dursun diýipdir. Bu döwür indi edil mal on ýaly düz meýdanda durlup durlana, Hudaýa şükür, mesjitlerimizde ýa perde bolýar, ýa ikinji gatda bolýar aýallar. Bu-da indi şol pygamberimiziň tertip-düzgün barada aýdan hadyslarynyň biri eziz jemagat. Ine munam eşitdiňiz. Esas zat mesjitde. Biram indi muny özümizden döwrümizde bolýan zat özümizden size ýatladaýly. Belki dogry görmän okaýan däldir bilemizak. Dünýewi döwletde garşylygymyz ýok. Et ýa etme diýmeklige, höküm etmeklige bir jürretimiz ýok. Ýöne eger dogry görmän okamaýanam bolsa zuhur ahyry, ygtyýarda zuhur okalýar soňunda. Ýok, wagty bolman işime baryp okan, işime ýetişemak diýip gidýänem bolsa, gaýrat ediň-de bir yzyňyzdaky namaz okaýan adamlaryň üstlerinden ätleşip geçmäň, o kakyp-tukup geçmäň, serediň bir öňüni kesip geçmäň, bir özüňizden özgä zyýan etmän çykyp gitjek bolmaly-da. Olam bir tertip-düzgün günümizde. Indi eziz jemagat namazyň ähmiýeti barada, namazy terk edýän adamlar bilen Allanyň bir etjek işi bar, şo barada Kurany Kerimiň. On dokuzynjy surasynyň 59-njy aýaty. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Namaz diýilýän zat terk edäýmeli däl eziz jemagat. Aýat şeýle. Fehalefe min ba'dihim halfun adaa'us-salate wettaba'uş-şehewati fesewfe ýelqi fesewfe ýelkawne gaýýa. Ýagny, geçen ymmatlardan soň bir ymmat döredi. Olar Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ymmatydyr. Ol ymmatdan birnäçeleri namaz okaman, namazy terk ederler. Öz haý-höweslerine, nebslerine tabyn bolarlar, boýun bolarlar. Allanyň olara berjek azaby gaýdyr diýýär Pygamber aleýhissalatu wessalam. Allah saklasyn, gaý diýlen bir dowzahda bir ot bar, ony Pygamber aleýhissalatu wessalam şeýle taryf edýär. El-gaýyu wadin fi jehenneme we inna we inna we inna awdiýete jehenneme letesta'inu billah. Gaý diýeni dowzahda bir öý, dowzahda bir çukuryň adydyr diýýär pygamberimiz. Dowzahyň beýleki ýerinde ýanýan otlar özi dowzah bolup Allaha doga ederler, Eý Allahym! Bizi Gaý atly çukura eltmäweri, şol biz dowzahyň çuňunda, çukurynda ýanýan, alawlaýan Gaý diýilýän oduňdan saňa sygynýas diýip, Dowzah odunyň eýleki ýerindäki oduň özi şo Gaý diýilýän çukurdaky ýanýan otdan, şol çukurdan pena dileýän eken. Allah saklasyn, şeýle erbet dowzahyň özi şo otdan gorkup, Allahdan pena dileýän bolsa, Hudaý saklasyn. Binamazlar eger ol Gaý atly oda ýanmaly bolsa, binamaz bolmaklykdan, namazy biderek ýere terk etmeklikden saklanjak bolmaly diýjemä. Şonuň üçin gaýrat etmeli, iki dünýäde ýüzümiziň tuwagy bolan namaz diýlen ybadata jür durmaly. Pygamber aleýhissalatu wesselam ýene-de öz hadys şerifleriniň birinde aýdýar, Inne awwala ma yuhasabu bihil abdu ýewmel kyýameti min amelihi salatuhu fe in salahat fekad aflaha we enjaha we in fesedet fekad haba we hasira Fekad haba we hasira. Ýagny, kyýamat gününde bendeden iň birinji soraljak zady namazydyr. Eger namazyň hasabyny berip bilse, azapdan gutulýar we eger hasabyny berip bilmese, onda utulýar, ökünje galýandyr diýipdir Pygamber aleyhisselam. Kyýamat gününde iň agyr beriljek hasap Hasap ýesip, namaz edijema. Indi şuňa dykgat ediň. Bu sünnedi, aý borlaý, bu sünnetlaý parz däldir diýip terk edýänlere degişli. Hudaý şu türkmen aga owal bir namaz dursa hiç bir zady terk edenak, ýöne farza ähemmiýet berip sünnetleri terk edýänler bilmelidir ki şuny. Namazyň içinde muakket sünnetler bar. Meselem, öýle namazyň yzyndan dört parzynyň yzyndan iki sünnet. Hawa, agşamyň üç parzynyň yzyndan iki sünnet, ýassyň dört parzynyň yzyndan sünnet. Ýa-da ertiriň öňündäki, öýläň öňündäki şu sünnetler bar. Şol sünnetler aslynda Pygamber aleýhissalatu wessalam berk goýupdyr. Birden şol okan farz namazyň içinde bir hataň bar bolsa, ýalňyşyň bar bolsa, bar bolsa, şoň öwezine diýip zapas diýip buýrulan zat şol. Kyýamat magşarynda Allah Teala adalatyny, rahmetini şeýle bir açjak, eger namazyň içinde bir kusury bar bolsa, şu okan nafile, nefil namazlaryň, sünnet namazlaryňdan şo farzlaryňy kämilleşdirjek. Şonuň üçin sünnetiňe berk durmaly ezizim. Ýene bir hadysda Pygamber aleýhissalam aýdýar, El-ahdu'l-lezî beýnenâ we beýnehumus-salâtu femen terakehâ fekad kefera. Meniň bilen musulmanlaryň arasyndaky wada, ähit namazdyr diýipdir. Her kim namazyny terk etse, Allahny inkär eden ýalydyr, Allaha ybadat etjek däl diýip küfre giren ýalydyr. Meniň ymmatymdan bolmazlar. Onuň namazy terk etseler, meniň ymmatym bolmaklykdan çykarlar diýipdir. Indi täze namaza başlaýan jaň adamlara ýa-da namazyň ähmiýetini bilmeýän adama, Aý, sen binamaz, sen pygamberiň ymmaty däl, sen kafir diýmeli däl, estagfirullah. Şonuň ýaly gödek dabranýanam bar. Kafir diýip diňe Hudaýy inkär edip Hudaý ýok diýýäne diýilýär. We ýa aýaty kafir bolup bilýär. Arak haram diýseň, ýok, haram däl, arak diýse, nauzubilla. Ýa namaz farz diýseň, ýok, buýranak okasaň bolýar, okamasaň adama zyýan etmeýän bolsaň, okamasaňam bolýar diýip höküm etse, Allah şonda aýaty kafir bolup bilýär. Ýöne biziň türkmenlerimiz bilen-a. Bilmeýän bolsa öwretmeli doganym. Namaz diýilýän zat biziň ýüzümiziň tuwagydyr. Namazyň ähmiýetini düşündir. Allahu Teala we ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Halk etmedim, hawa ýaratmadym men ynsanlary we jynlary illa ybadatdan başga zat üçin. Ýani ýaratdym, ybadatdan başga zat üçin ýaratdym diýýär Allahu Teala. Ybadatyň iň şahanasy-da bizi Allah ybadat üçin ýaradan bolsa, ybadatyň iň gözbaşy-da namazdyr diýip düşündirmeli. Ol alyp ýöne gödek hereket etmeli däl, bu namazyň içindäki gezip ýören adamlaryň gürrüňi. Şonuň üçin Täze namaza başlanlara-da bir özüniň bir öwrediliş, düşündiriş usuly bar eziz jemagat, ürküzäýmeli däl. Kä adamlar birazjyk ürküzme häsiýeti bolýar, ürküzmeli däl. Ýumşaklyk bilen, Gel doganym Hudaýa bir sežde edeli. Gel bir Allany tanap bir, gel bolmanda juma güni bir özüňi ýokdan bar edeniňe bir sežde edeli, Hudaýyňy ýatlaý, ýatlaýly. Gije-gündiz Allanyň rysgyndan ulanyp otyrsyň, Alla seni ýokdan bar etdi, gel Hudaýyňy ýatlaly diýip, ýuwaşlyk bilen namaza çagyrybermeli. Borjumyz eziz jemagat. Indi bilgeşli namazy uzursyz terk edýänlere pygamberimiz gaty berkiräk davranypdyr. Men teraka salate mutaammiden faqad kafara jiharan. Kim namazy bilgeşleýin uzursyz hiç hili bir Sebäpsiz äşgär terk etse diýipdir. Namazy namaz hasap etmän terk etse, aýak aşagyna alyp dep şol adam anyk kafyrdyr diýipdir. Allah saklasyn. Aý okajak däl-aý şu namazy, okamamda näme bolýar diýip, baýrak adam görse, edermenräk adamy gowy görünjek bolup okaýan bolsa açyk kafyrdyr diýipdir Pygamber sallam. Bir uzurly bolup namaz geçireninde ökünýän bolsa onuň tobasy kabul ediljek inşallah. Kaza okalsa kazasy ýerine goýuljak. Ýöne inşallah onda-da arkaýyn bolmaly däl. Hudaý saklasyn. Ýene-de Pygamber aleýhissalatu wesselam aslynda eziz jemaat alym ulamalarymyz, fykyh alym ulamalarymyz namaza ähmiýet bermeýän adamlary gaty gynaýar. Ýani Allaha ynanýan bolsa ynanýan Hudaýynyň buýrugyny näme üçin ýerine ýetirenak diýip gaty neme edilýär ýöne doga edeýliň inşallah her kim namazly bolsun. Ýene bir hadys şerifde Pygamber sallam aýdýar men teraka salate laqiyallaha we hu aleyhi gadbanun. Her kim namaz okamasa kyýamatda Allanyň gazabyna sataşar diýipdir Pygamber aleyhissalam. Şonuň üçin namaz diýýäni o Hemme namaz girýär, juma namazy-da girýär, wagt namazy-da girýär. Pygamber salam aýdýar, Men tereke selase juma'in tehawunan biha taba'allahu ala kalbihi. Her kim bilgeşleýin sebäpsiz üç juma namazyny yzly-yzyna terk etse, Hudaý Tagala onuň ýüregine möhür urar, soňra Allahu Tagala tarapa seretmez, hakykaty eşitmez, hakykaty bilmez, hidaýatdan mahrum ediler diýipdir Pygamber salam. Hudaý saklasyn. Sebäpsiz ýere ol mesjide barmak bolanak, bu döwürde geçen jumgada birazjyk gatyragam diýdik, mesjide gitmek bolanak diýýänler, haja gitmek bolanak diýýänler barada. Ol Allah saklasyn, ol käýän käýinjimiz wagt namazynda gelenak diýmek bolanak. Açyk sahyh hadys, sebäpsiz, mümkinçiligi bar bolup, sebäpsiz üç jumgany yzly-yzyna terk etse, Allah Tagala kalbyna möhür urar diýipdir. Hidaýatdan mahrum ediler diýipdir-ow, nauzubilla. Ol ullakan gürrüň, ähmiýet bermeli gürrüň. Onuň şol namaz okap bäş wagt namazly bolup juma gelmeýänler bar. Düşündirmeli, eý, ynanyp ýörmäň biderek delillere. Namazsyz boljak däl eken, jumasyz boljak däl eken diýip düşündirmeli eziz jemagat. Aý bular-a şo hadysa laýyk adamlar diýip elem çekmeli däl. Bir bilmeýänleri kän içinde, bilýäninden bilmeýäni kän. Ýöne pylan şeý diýipmiş diýip yzyny ylgap ýörenem az däl. Ýene bir hadysda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, Men tereke selase juma'in jumu'atin min gaýri uzrin kutibe minel munafikine. Nauzbillah. Her kim sebäpsiz üç üç sanak juma namazyny yzly-yzyna geçirse, terk etse diýipdir. Şol adam munafyklardan, ikiýüzlülerden diýlip Lewhül Mahfuzda ýazylar diýipdir. Şolar munafyk, şolar ikiýüzli adam diýip Lewhül Mahfuzda takdyryna ýazylar diýipdir. Nauzbillah. Üç jumany yzly-yzyna terk etse. Onuň nädip ol juma gelmeli däl-ow? Seň imanyň, amalyň tehlikede duzurýan bolsa, öňem aýtdym, mesjide barmak bolanak diýmek gürrüňiň özi erbet. Hudaýa duşmançylyk açan ýaly-la, mesjit diýmek sežde edilýän ýer diýmek. Sežde edilýän ýere barmak bolanak diýmek, Hudaýa sežde etmek bolanak diýmek bilen deň bolmazmy, nauzubilla. Öňem aýtdym, delillerinden sorak, üç-dört sany biderek delil. Delil däl ol, mesjit gürrüň gutarýar o taýda. Allaň öýüne barmaly, Hudaýa sežde etmeli, boldy. Hudaýyň isleýşi ýaly, Hudaý nähili isleýär Allahu Teala? Ruku edenler bilen ruku ediň, sežde edenler bilen sežde ediň diýýär. Jemlenişip duruň diýýär. Pygamber sallam näme diýýär? Jemlenişip jumga namaz okamak we ýa jemlenişip mesjide gelip namaz okam meň sünneti muakkedamdyr, berk tabşyran sünnetimdir diýýär. Näme üçin berk tabşyrýar? Çünki Pygamber aleýhissalam ymmatyny gaty uly derejede alada edýär. Alada edenligi üçinem ymmaty toply halda agzybir bir bolsa, şeýtan azdyrmaz, bular saklanar, goragly bolar diýen pikirde jemleniň diýýär. Sen dir dagan bol diýýäň, bolýarmy ondan ol? Hiç bolmaýar, eziz jemagat. Allah gorasyn. Ýene-de Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar. Men terekel jum'ate min gaýri uzrin felýetesaddak bidinarin fe in lem ýejid fe bi nisfi dinarin. Her kim bir juma namazyny uzursyz, hiç hili sebäpsiz geçirse, bir mysgal gyzyl sadaka bersin. Eger başarmasa, ýarym mysgal gyzyl sadaka bersin diýipdir. Ýani ýöne bir zat adam pahyra şu köplenç ine radar diýip hemmäňiz neme edýäňiz-de adama asyl bir kanunda pully jeza berilýänligi puly kynçylyk bilen gazanylansoň tölemegem kyn bolýar-da biderek ýere alyp bir zada tölemek ýa ştraf tölemek bir gaty bir sahy adam bolaýmasa jezasyna düşünýän imanly adam bolmasa şu pul tölemek kyn-da bize gaty kyn-da. Onnoň şol görýäňmi, birazjyk çürkünsin, bilsin, ýö, gaty erbet iş edenligini bilsin diýip, uly jerimede jerime töledilýär. Birje jumgaň gürrüňi. Uzursyz yzly-yzyna ol üç jumgany terk etse, Allah saklasyn, munafyk ikiýüzlülerden ýazylar diýipdir. Başga bir hadysynda Allatagala öz kalbyna möhür urar, gaýdyp Allatagalaň hakykatyny eşitmez diýipdir, nauzubilla. Ondan şu hadyslar baka, mewjut şu hadyslar kitaplarda barka, nädip mesjide barmak bolanak diýmeklige şu dil barýanlygyny hiç akyl çatanak. Meň aklym çatanak bilemak. Meň aklym çatanak ynanyň şoňa. Görýäňmi men hä takwa adamlar dara. Gerçekden samimi ýürek bilen hidaýat dileýäs, ýalňyş düşünjeden islah eýlesin. Gowy zat däl. Kyýamat gününe öňem jumada aýtdym. Şehit bolanlar, pygamberler biz şu mesjit bolsun, Hudaýa sežde edilýän öý bolsun diýip, janymyzy şu zat üçin terk etmedikmi? Şu zat üçin biz ganymyzy syçradyp, azaba galyp, Hudaýyň öňünde şehit bolmak derejesine gelmedikmi? Sen indi arkaýyn mesjitler barka mesjide barmak bolaňak diýdiň diýip, Allah Tagala ilki şolaň öňünde hasabat soradyr-ow, nauzubilla. Allah görkezmesin. Allah hidaýat eýlesin. Gije gündiz diläň eziz jemaat. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimde 20-nji suranyň 14-nji aýatynda şeýle diýýär. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Inneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni we akimis salate li zikri. Sadakallahul azim. Hakykatdanam men Hudaýdyryn diýýär Allahu Teala. Men Allahdyryn. Menden başga Hudaý bolmaz. Diňe men Hudaýdyryn. Bes şeýle bolýan bolsa maňa ybadat ediň, namazda meni ýatlap okaň diýýär Allahu Teala. Aýat-y kerime. Men Hudaýdyryn, menden başga Hudaý bolmaz, namaz okaňda meni ýatlap okaň diýýär. Pygamber aleýhissalatu wesselam mesjitlere baryň, jennetlere baryň-da jennetiň miwelerinden iýip duruň diýýär. Jennetler näme diýlende, jennet ýer ýüzündäki jennet Allanyň öýi mesjitdir diýýär. Oň içine baryp iýip-içmeklik, oň içine baryp ybadat etmeklikdir diýýär. Hudaýy Hudaý bilip, namazy okaňda Hudaýy Hudaý bilip, Hudaýy ýatlap, Hudaýyň beýikligini bilip, Allahym Sen meň Perwerdigärim, Sen meni halk eden Halygym, menem Seň mahlugyň, ýaradan bendäň diýip Hudaýyň Hudaý bilip, özüňi bende bilip okamaly. Onuň şo Hudaýy Hudaý bilip okaýanlara şu mesjide gelmek bolanak diýýänlerem, Allany Alla bilip okaýandyrlar-a namazyny. Şu Allany Alla bilip okaýan bolsalar namazyny, namaz Kuranda Allatagala namaz oka diýýär diýip okaýan bolsalar şu namaz oka diýişi ýalagam ruku edenler bilen ruku ediň, sežde edenler bilen sežde ediň diýýär. Ýok bolýan mesjide barmaklyk, şo ruku edenler bilen ruku ediň, sežde edenler bilen sežde ediň diýýän aýatyny mesjit diýip almajak bolsaň, açyk aýatda etiullaha we etiur rasul diýýär. Allaha boýun boluň we meniň Resulyma boýun boluň diýýär. Onda bol gel şol aýata boýun bol, Resulyňa boýun bolmaly bolsa Resulymam iň muakket berk sünnetimdir mesjit diýip otyr. Onda gel şol aýata boýun bol-da gel mesjide. Bak, sogap işi etmezligiň delilini gözlemeli däl. Sogap işi etmekligiň delilini gözlemeli. Etmezligiň delilini gözleseň delil kän. Etmekligiň delilini gözlemeli ki, Allahu Teala Kurany Kerimde aýdýar, Eý Pygamber aleyhisselam, sogap ýaryşynda öňde bolanlary buşla jennet bilen diýýär. Sogap ýaşyny öňde bolanlardan boljak bolsaň, bir zat sogap diýse ýapyşyp duran bolmaly-la. Şu bir zat sogap diýse kileý ýaly şu ýapyşyp şony etjek bolup duran bolmaly. Sogaby sogap bildirýän, sogap diýlende, namaz diýlende, Allah diýlende, Kuran eşdeňde, azan eşdeňde, asyl musurman göreňde göz öňüňe gelýän birinji zat Kuran bilen mesjit dälmi? Pygamberimiz Muhammed aleýhissalatu wesselam diýip ýatlaňda, ýa sahaba ýatlaňda, ýa bir dini gürrüňi ýatlaňda, namaz okamaýan adam we asyl ynsanyýetde 1400 ýyl bäri yslam geleni bäri dini bir gürrüň bolsa birinji kelläňe gelýän zat Kuran bilen mesjit dälmi? Musulmançylygy, yslamy Kuransyz, mesjitsiz göz öňüne getirip bolarmy? Hiç bolmaz. Oýsa, Kuran we hadys mesjidiň içinde beýan edilmeýärmi? Nädip otak barmaly däl? Allah hidaýet eýlesin. Pygamber sallam ýene hadys şerifinde aýdýar. Ma min musallin illa wa malakun an yeminihi wa malakun an yesarihi fa in atammaha araja biha wa in lam yutimmaha daraba biha wajhahu. Namaz okaýan adamyň indi namaz okaýan adamyny Taryp edýär pygamberimiz. Namaz okaýan adamyň sagynda bir perişde bardyr. Çepinde-de bir perişde bardyr. Olar garaşyp durandyrlar. Her wagt şol adam namazy doly ýerine ýetirip okasa, olar ol namazy asmana alyp gidýärler. Eger namazyny doly ýerine ýetirmese, çala-çula edip okasa, ol namazy alyp ýüzüne urup giderler diýýär. Al bu namazyň gerek däl diýip, boş çykyp giderler diýýär melekler. Şonuň üçin aý ýetişmeli häzir jaň gelmeli, aýna pylan pylan diýip namazyňy şatyr-şutur eşitdirip kemli-kümli etmeli däl. Biderek wagt sarp etdigiň bor, okan namazyňy ürküzen gurbagaňa degeňak diýdigi bor. Şuny biliň eziz jemagat. Türkmende bir söz bardyr, Namaz işi bitirer, iş namazy ýitirer. Aý şul iş edeýin, ol iş edeýin, bul iş edeýin diýseň namazyňy terk edersiň, nädip terk edeniňem bilmersiň. Ýa-da inim okaýsyňam, aý şul işi häzir şeýtsem bolar, beýtsem eýderin, aýna şul işi häzir namazy bitirerin, ony muny beýdeýin, oňa jaň edeýin, ony edeýin, buny edeýin diýip, işiň pikirini edip namaz okasaňam ýene-de iş-de, ýene namazy bitirmez. Näme üçin? Şoň pikirinde bolup okadyň, Allah pikirde bolup okamadyň. Emma namaz işi bitirer diýýäni, namazyň içinde sen doga edýäň-ä, Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in. Allahym saňa ybadat ederin. Diňe saňa ybadat ederin we diňe saňa mätäçdirin diýip Allaha mätäçligiňi sunýaň. Doga edýäň, Ihdinas syratal müstakim, meni müstakimligiň ýoluna hidaýat eýle. Allah müstakimligiň ýoluna hidaýat eýlejek bolsaň, seň söwdaňam müstakimligiňki ýalak bolmaly, işiň güýjüňem müstakimligiňki ýaly bolmaly, çünki sen Allahdan doga etdiň, Eý Allahym meni hidaýat et, dogry ýola gönükdir müstakimligiňki ýalak. Söwdagär bolsaňam söwdagär müstakimlerden bolmaly. O alym ulama bolsaň ba amallardan bolmaly. Garaz sen doga etdiň. Sen Hudaýyň Hudaý bildiň, şol söwda bilen, şo işleýän güýjüň bilen, ýaşaýan ýaşaýşyň bilen seni synag edýän Hudaýyň huzurynda sen Hudaýa sežde etdiň, Hudaýa munajat etdiň. Onuň Allah, sen öň bir aýdypdyk, namaza gireňde, Eý Allahym, elhamdülillah, ahyr geldim-ow huzuryňa diýip intizar bolup miniň namaza. Hamala Hudaýyň huzuryna gelip, ol görmän-görmän gören dostuňyzy gujaklap, Aý, ahyr gördüm-aý, näçe wagt görüşmedik diýýäňiz-ä, ondan bihasap görnüşde ýokarda, Allahym, seň huzuryňa geldim. Indi namazyňy bitirdiň, tesbi sanap durduň. Çykmaly, turmaly, gitmeli-dä. Allaha şeýle sözler bilen çykyp gidiň-ow namazdan, Allahym, seň huzuryňdan çykyp gidýän. Indiki seň huzuryňa, indiki namazyň wagty bolup seň huzuryňa gelýänçäm meni goraweri. Häzir şu namazlykdan düşüp synag meýdançaňa aýak basýan, seň synagyňa gidýän, edýän synagyňda maňa başarly edeweri meni diý-de Hudaýyňa ýalbar-da, haçan yzyma ýene basym dolanyp gelerkäm diýip ýene Hudaýa intizar bolup çykyp gidiň. Ana, namaz işi bitirer. Şeýle namaz okaýan adamyň işi hiç haçan pyrryk bolmaz. Bolaýsa-da, Hudaýdan biler, sabry bar. Welenebluwennekum bişeýin minel hawfi wel ju'i we naksin minel emwali wel enfusi wes semerat we beşşiris sabirin. O aýat kalbynda aklynda dur. Allah Tagala hemme malyma, o din dünýe bar zadyma nogsanlyklar berip duraryn, sabyr edenleri buşla diýdi pygamberimize diýip. Sabyr kalbynda bar adamyň. Gaýrat edeýliň eziz jemaat, gaýrat edeýliň. Namaz ýüzüne urlanlardan bolmajak bolaýlyň. Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene-de bir hadys şerifinde aýdýar: "Leýse lil abdi min salatihi illa ma aqala." Bendäniň Allah üçin okan namazy tiz kabul bolýandyr diýýär. Namaz kabul boldy diýmek, içindäki doalaram kabul boldy diýmek. Içindäki doalarda diňe özüňi däl, bütin mu'min musulmany dilediň. Magfyrlyň özi ýetik dälmi? Salli bäriň özi ýetik dälmi içindäki manalary? Utduň, diňe özüň üçin utduň-da namazyň kabul bolmagyna sebäp bolsaň. Kabul bolar derejede namaz okap, Allahu Teala kabul etse namazyňy, bütin musurmany utduň sen. Bütin musulmany gazandygyň bolýar diý jemaat. Ýene bir hadysda Pygamber sallam aýdýar. Kulli salatin la yahduru fihal kalbu fehiye ilel ukubeti esra'u. Her kim namazda ýüregi bilen Allany ýatlap okamasa, ol namaz azaba ýakyndyr diýipdir. Şonuň üçin her wagt namazda durkaňyz pikiriňiz bir ýere gitse, derrew pikiriňizi üýtgetmeli dänim, namazyň içine girmeli. O namazda duranyňyzy ýadyňyza salyp, Hudaýy ýatlap, ýene-de Dogry kawurýaň ýene pikiriňi üýtgetse, ýene-de pikiriňi Allaha getirmeli. Pygamber salam aýdypdyr, pikirini şeýtan alsa, bulam namaza gaýtaryp alsa, pikirini şeýtan alsa, bulam ýene Allahny pikir edip, şeýdip, müjadele edip namaz okasa diýipdir, jihad eden adam, jihad edip, o Allah ýolunda urşup, şehit bolan adamyň sogaby nähili bolsa, namaz okanda şu namaz pikiri dünýä gitse-de ýene pikirini Allaha getirip, dünýä gitse-de ýene-de pikirini namaza getirip, namazy huşu bilen okajak bolup gaýrat edýär-de, Pikir kyn zat eziz jemagat. Pikiriň gidenini bilip ýene namaza gelip, ýene şeýtan alyp, ýene namaza gelip, şeýdip dursa, urşup janyny Allah ýolunda pida edip şehit bolanyň sogabyny alar diýipdir, şeýdip namaz okala. Aý iň soňy pikirim gidýär-aý diýmeli däl eziz jemagat. Geçen alym ulamalarymyzdan Müslim Beni Asar diýen bir adam Basranyň uly bir jumga mesjidinde namaz okap otyr diýýär-de. Gaty bir takwa adam eken, namazyny huşu bilen okaýan adam eken. Öňem bir aýdyp beripdik. Namaz okalyp otyrka ýerlenýär-de mesjit ýumrulýar. Onuň bir sütüniň aşagynda galýar bi. Adamlar gözleýär, her kimi gözleýärler, ondan ýene biri bolmaly, o Muslim Beni Esar bolmaly, gözleýärler bir sütünde üstüne hiç zat degmän sežde edip durka gabat gelýärler. Namazyny bitirýär, eginden salam berýär, bu näme diýýär-de. Şoň şeýle bolanyny bilmändir, hakyky. Şuma Allah saklasyn, bolmazmy şon ýaly bolsa, biler-ä her kim. Içinde adamam galmazmyka diýýän men-ä şu döwürde. Emma ol namazyny okap otyrdy, namaz egnine salam berip, Näme boldy-laý diýip aýdýar diýýär. O, ýerrandy, mesjit ýykyldy diýýär. Be, bilmändirin diýýär diýýär. Allaha kalby bagly bolup okaýar namazy. Şoň üçin bilenok. Başga-da bir ulema alymlardan Urwa beni Zubeýr diýilen bir namazy ýüregi bilen okaýan biri bar eken. Aýagyna bir iýiji bir ýara düşýär. Gaty erbet iýiji ýara düşýär. Onuň o döwürlerde narkoz zat ýok. O uzurly diýip, köp mukdarda şerap içirip, gowy beýhuş edip, şo kesmeli ýerini operasiýasyny edýän ekenler-de, ameliýadyny. Onuň muny şeýtjek bolýarlar welin, agasy aýdýar, bu-da gaty takwa diýýär, öleýin, şu iýiji ýara meni iýip-iýip gutarsyn, ýöne men içmerin diýer diýýär diýýär. Siz ýaňy bolsa namaza duran wagtynda-da hemme zady ýadyndan çykarýar bu diýýär. Hudaýyň öňünde namaz okap otyrka diýýär, näme etseňem bilmez diýýär. Namaz okap otyrka kesiň diýýär. Namaz okap durkalar kesýärler ýaňky ýerini namaz gutarandan seretse aýak ýok-da. Näme boldy diýip geň galdy diýýär. Namaz okap otyrka ýaraňy aýyrdyk diýip aýtdylar diýýär. Şo derejede Hazreti Ali kerremallahu wejh namaz okanda El-Misakda El-Misakdaky ruhumyň Allaha beren sözüni edil häzirki ýaly eşidip dur namazda şony ýatlap okaýan diýip aýdýar diýýär. Hazreti Ali kerremallahu wejh. Şonuň üçin namaz okaýan adamlar namaz okamany öwrenmeli diý jemaat. O nähili? Abdulkadyr Dagystany diýip bir öwlüýä gaty fykyh ylmynda dört mezhebiň dördüsindenem bir wagtda sapak berilýän öwlüýämiz geçip giden öwlüýä Dagystanly bir Abdulkadyr diýip bir Buharaň bir ulama alymy. O bir gün Hajy Näzhan ahun diýip Näzjan ahun diýip bir neme Ýarjan ahunyň bir agasy bar. Goşun alyp, piriniňkä barýar diýýärdi, halypasynyňka nirä barýaň diýse, namaz öwrenmäne barýan diýip aýdýardy. Ohow, sen indi namaz öwrenmeli bolsaň, waý halymyza diýýärdi. Ýok, men namaz öwrenmäne barýan diýdi. On bir aýlap halypasynyňkyda bolup, hezreti şeýh pirimiz Şeýh Osman rahmetullahi aleýhiňkide bolup, namazy huşug bilen okamaklygy öwrendi diýýär. Ondan gelip indi namazy Manasy bilen okamany başarýan diýip aýtdy diýýär. Şo alym ulema halynda. Namaz diýilýän bir ähmiýet berilýän zat, Hudaýyň öňünde özüňi ýalbaryp Hudaý bilen seň araňdaky mi'rajyň. Hudaý bilen seň duşuşygyň. Şonuň üçin namaza örem bereýliň eziz jemagat. Namaz okap arkaýyn bolmaýlyň, namaz okamaýanlary alada edeýliň. Doga edeýliň, wagyz edeýliň, binamazlylaryň namazly bolmagyna sebäp boljak bolaýlyň. Namazly bolup ýalňyş düşünjedäkileriňem dogry düşünjä gelmesi üçin el elimiz bilen, dilimiz bilen, dogamyz bilen sebäp boljak bolaýlyň. Wa ahiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala haýri halky Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ejmain. Bi rahmetike ya arhamar rahimin. Allahu.